Orset'in premier ministrinin ornunmasary Dmitri Rogozin amala aşyrylmagy ähtimal ýarag ylalaşy barada maslahat etmek üçin resmi sapar bilen Serbiýanyň paýtagty Belgrada bardy. Rogozin Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučići Orset'in raketa sistemasy bilen tanışdyrdy. Maglumata görä Serbiýa bu raketa sistemasyny edinmek isleýär. Serbiýa Orset'in Ýewropadaky wepaly ýaranlarynyň biridir. Orset'in we Makedoniýanyň resmileri Skopje'de rus dilini we edebiýatyny ýaýwanlandyrmak boýunça medeni merkeziň açylyş dawarasyna gatnaşdylar. Bu merkez Makedoniýanyň iň uly uniwersitetinde ýerleşýär. Bu dawara Orset'in ilçisi Makedoniýanyň arxiepiskopi we ýurduň medeniýet ministri gatnaşdy. Mukaddes Kiril we Mefodiy uniwersitetiniň rektory Vilemyor Stoykovski bu merkeziň iki ýurduň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hassa güýçlendirmäge ýardam bermegini umyt edýändigini aýtdy. Pakistanyň Demiradownaky Peşawar şäheriniň Çarsat etrawyna onlarça adam protest geçirdi. Olar öz regionlaryny ösdürmek üçin ýardam berilmegini talap etdiler. Protestçiler öz talaplary ýerine ýetirilýänçe saglyk işgärleriniň öz çağlaryna poliomielite garşy vaksinalary amala aşyrmagyna ruhsat bermejegini aýtdylar. Pakistan dünýäde poliomielitin giňden ýaýran 3 ýurdunyň biridir. Siz Adatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanış bolmaňyz.